Hazreti Magtymguly şan aýdýar, Awwal ylmy dini eýlegil hasyl, Janyňa ýetişmeý ajal mahasyl. Owwal ylmy dini eýlegil hasyl. Eý ýaş oglan! Owwal ylmy diniden habarly bol. Tähret, namazyň, gusluň tertibi, zekatyň meseleleri, birnäçe mesaillen bar, är-heleýiň hakynda, nikah meseleleri, e, men şuny bileýin diýmeli. Janyňa ýetişmeý ajal mahasyl. Şerigat azalyp, din bolup atyl, atyl diýdigi tätil diýdigi. Şerigat azalyp, din bolup atyl, Alymlar kem bolup kitap tapmaz sen. Şerigat azalyp din bolup atyl, bir wagt bolar diýipdir Magtymguly işan, şerigat tätil bolup hiç kim halal haram men işi bolmaz, sorajak diýseňde bir çuňňur alym adam-da tapylmaz diýipdir. Alymlar kem bolup kitap tapmaz sen. E men näme kitap okaýaýyn diýjek bolsaň bir ynamly kitap-da tapyp bermersiň diýipdir. Emma nygmat ýöräp duka, ylym ýöräp duka, janyň menen gadryny bilip ýagyşmak gerekdir. Mezhep başymyz ummatyň çyrasy Hazreti Imam-y Agzam Ebu Hanife razyýallahu anh. Taryh kitaplarda Imam Agzamyň 4000 ustady barmyş diýýärler. 4000 ustady. Nähili beýle kän bolýar oň ustady? 4000 ustat bitir kän bolýar. Eý jemaatlar! Eý ýaş oglanlar! Eý hajy dädeler! Hazreti Ymam Agzam Ebu Hanife bir çopandan goýnuň, bir dowaryň ýaşyny sorapdyr. O-da dowar garryp, öz ajalyna özi ölse, hamana ýedi ýaşaýandyr ýa palança ýaşaýandyr diýipdir-de. Ebu Hanife şoňa-da ustadym diýenmiş. Ylma hormat goýýanmyş. Ýogsa şondan bir birjik dowaryň ýaşyny sorady-da, O-da aýdypdyr, palança ýaşaýandyr diýipdir. Ýa bir çopandan it it barada sorapdyr. Güjük it. Ohm o-da jogabyny aýdypdyr, Ymam Agzam şony hemişe meň ustadymdyrsyň diýenmiş. Ylym we ylym eýesini bir kelemede öwrense, şoňa ustadym diýenmiş. Ohm bir alymlardan bir mübärek hadys ýa edep ýa ylym eşitse ustadym diýenmiş. Ylma hormat goýýanmyş. Ylma hormat goýýanmyş. Emma esl ustady halal haramda ustady Hazreti Fakihul Arak Hazreti Hammad razyýallahu anh 18 ýyl elinde şägirt bolupdyr. Hazreti Imam Ebu Hanife Hammad Arakda gaty bir çuňňur alymmyş. Hazreti Hammad Ebu Hanifäň ustady ki 18 ýyl elinde şägirt bolupdyr Ebu Hanife razyýallahu anh. Indi şu ussatlarynyň biri, ussatlar kän boldy. Emma çyn elinde şägirt bolup, dizbe-diz oturyp-da ders alany Hammad. Indi ussatlarynyň biri-de kim? Emma bir çuňňur ussatlarynyň biri Hazreti Ata Ibni Ebi Rabah. Hazreti Ata. Hazreti Seýid Şerif Jafer Sadygyň da ussatlarynyň biri, şu Hazreti Ata diýilýän adam. Bu hem ylym, hem derman, hem alym, hem ewliýalyň gürrüňidir. Şodur şu bereketdir. Hazreti Ata Hazreti Ebu Hanifäň ussatlarynyň biri. Ylym eşden adamlarynyň biri. Çuňňur beýik ulamalaň biri. Hazreti Ata diýilýän adam enemiz Hezreti Aýşadan perdäň aňyrsynda oturyp ylym öwrenen adam. Hazreti Ibn Abbasdan öwünde oturyp şägirt bolan adam. Hazreti Ebu Hureýraň öwünde oturyp, şägirt bolan adam. Hazreti Ata Ebu Hanifaň ussatlarynyň biri. Hazreti Ata aýtýanmyş, Pygamberiň sahabalaryndan 200 nefer dagy men gördüm diýýänmiş. Ýagny Resulullah aleýhissalamdan soňra dünýä gelen adam Emma pygamberi görüp musulman bolan adamlara sahaba diýilýär-de, şolardan iki ýüzsini nagdy men gördüm diýipdir, 200 neferi dagy. Hazreti Ata ibn Abi Rabah. Men ýöne mollalardan çürim bir zat aýdaýyn, Ata ul Hurasani başgadyr, o däldir ha. Ata ibn Abi Rabah başga, Ata ul Hurasani başga. Ata ibn Abi Rabah Ata ul Hurasanydan çuňňurrak, alymrak, teberrikräk we beýikräk adam. Ata ibn Abi Rabah. Abu Hanifäň ustady, kän ulamalaň ustady Ata'dan sorapdyrlar, Zikr mejlisi Allany agzalýan mejlis. Şu mejlis kän günäde oturan mejlisiňi ýuwýar diýerler. Şu zikr mejlis näme bolýar diýipdirler. Ata aýdypdyr, Halal-haram eşidýän mejlisiňdir diýipdir. Namaz nä forum okyýaň, arazaň nä forum tutýaň, nikah meseleleri agzalýa, muamalat mesele, aluw-beruw meseleleri agzalýan mejlisi zikirdir o-da diýipdir. O-da zikir hesabyna bolýandyr diýipdir. Meselen, şu mahal şu oturyşymyzy üýşüp otyrys, hamana şaýat mejlis başlandan tä tökünýänçä La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah Şaýat biz zikri etmedik oturan ýerimizde. Şony bir adam gürrüň berip dur Resulullahyň ýaşaýşyndan we jemagat-da eşidip otyr. Emma din mejlisi we zikr mejlisi hesap bolýar daşy. Hazreti Ataň aýtýan işi. Hazreti Abu Hanifäň ustadynyň aýdýan hökmi şi. Ylym mejlisi bir-de zikr mejlisdir. Şon zikr mejlis Allany agzalýan mejlis nur ýagýandyr. Ferişte ýagýandyr. Gat-gat fereşte asmana gaşyn bolýandyr. Biz ylym mejlis, bir-de zikr mejlis hesap bolýandyr. Her ýüz ýyldan Allah Taala bir beýik ulamalary Resulullah aleýhissalamyň ummatyna iberýär, olara mujeddit diýilýär. Ynsanlara dini düşündirip berýär täzelikden, dini yslamy. Her ýüz ýyldan gelýär tä müňülenji ýyla, 400 ýyl mundan ozal. Hindustanda Hanafi mezhep Hazraty Imam Rabbani, Mujeddid Elfi Sani, Şeýh Ahmet Sirhendi Kuddise Sirruh döreýär. Millionlarça nefer Islamda gaýym durmaga sebep bolýar. Hazraty Imam Rabbani. Şondan mollalaryň biri soraýar. Mektubat şerifinde bar, deslapky jiltde Durrul Marifetde. Men dersim okaýaýynmy, mollaçylyk dersimden, ýa kitaplarymy ýapyp, zikre oturaýynmy diýýär. Ýogsa Mektubat şerif okaýan adamlar bilýändir, tamam zikr barada, tarykat, sofçylyk barada derman kudusy kelemelerden doly içi. Ohm ol Imam Rabbani jogap beripdir, Eý molla jan diýipdir. Halal haram kitabyňy gaýym oky, gowy jitdi bil, şoňa kän zähmetiňi, wagtyňy goý diýipdir. Ol ýatjak wagtyň, turan wagtyň, hamana azan kamadyň arasy, hamana tekbir, parz bilen sünnetiň arasy, fursatlerden istifade et-de zikre oturaga diýipdir. Emme amyk wagtyňy Muň üstünde goý, ki jamiede ylym azalyp barýa, halal-haram bilýän adamlar azalyp barýa, mesail bilýän adamlar azalyp barýa, mesele bilmeden çürim kän wagt goý diýipdir. Müň ýyl mundan ozal dagy, müň ýyl mundan ozal dagy, müň ýyl mundan ozal dagy. Gazyk kakyp zenanalar haly-halça dokanlarynda dagda, Şu zamanyň şaýat çuňňur alymlaryndan-da ylmy kän bolsa. Näme şu hal-halça dokap beren ýerinde ylym aýdyşýanmyşdyklar-da. Ondan çürim taryh ulamalary-da aýdýar. Müň ýyl mundan ozalky ýortup beren oglanyň bilýän zady, ýortup beren oglanyň bilýän zady müň ýyl soňraky alymlardan ylmy kän diýip. Näme boldy? Müň ýyl mundan ozal ýortup beren bir oglan On üç, on dört, on bäş ýaşynda şoň ylmy müň ýyl müň ýyl soňraky gije-gündiz okap batan alymdan-da ylmy kän boldy diýip. Näme diýip? Ol şu dogupdyr, ylym eşidip bärde, çaý, suw, naharyň başynda. Oýnap beren ýerinde, oglanlaň arasynda, oglanjyklaň arasynda ol ylmyň içinde ýugurgly bolýar. Ony ýugurgly bolýar ylmyň içinde. Ine o hatda bolmasa-da, eşden ylmyňy, mübärek ylymlar şodur şu sogap, şodur şu ybadatdyr. Halka gaşyn geçirmek.